Salam mehman tomoşaçylar. Ine sizin sabırsızlyk bilen garaşyp tomoşa edýän ýyllygyň suratly gepleşigimiziň nowatdaky sany size hödürleýär. Biziň gepleşigimiziň prodüseri yeketek.com internet portalynyň admini Ferhat Töre. Hemde gepleşigimizi ýaza geçirýän meşhur studiýamyzy, ýyllys studiýamyza köp sabırsyn aýdýar. Gepleşigimiziň bugünkü mihmany sizin söýüp dinleýän aýdymçyňyz. Ýaş Dikin aýdymçyňyz Agat Jumayev. Adat gepleşigimize hoş geldin. Ene adat berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadaşlyk faýasyna bir ýaşlar üçin giň mümkinçilikler döretip berilýär. Ene senem töweleme türkmen toýlarymyzyň teleýaýlynyň süren senin aýdymlaryny dinleýärler, tomoşa edýärler, muştaklarym bar. Ene şu döwründe gahryman arkadaşymyza şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahryman arkadaşymyza hormatly il ýaşlarymyza köp sabırsyn aýdýar. Gahryman arkadaşymyzyň belent başı aman bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutmaly işleri elmidama rowaj alsyn. Ine şeýle ýaşardylar bilen gepleşigimize başlaýar. Azat ine gepleşigimizde sen ýene bir ýolda hoş gördük diýär. Bir gepleşigimizde gysgaça bir özüň barada aýdyp berädi. Durdy gepleşigimizde çağırmak üçin köp minnetdarlygym bildirýän. Bedene şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän gahryman arkadaşymyzyň can sağ başydyk tutýan tutumly işler elmidama rowaj alsyn. Özüm barada aýtsam 1997-nji ýylyň oktyabr aýynyň 10-nda şu welaýatyny goda getirämdim ýaýnym. Sonra 4 ýaşymda kam aşağı şäherine göçüp gaýtgandym. Berdede köşe owasynda ýaşaýan. 5-nji orta mektepde okudum. Ondaşyndan ikinji şahlasym mektebine gatdym. Şu taýda bir näçe galipalardan, mallumlardan ilk saada öğrendim. Sonra aýdym. Kiçigimden hewasym bar, ýani başda ilk saada öğrendim. Gaýsy saada öğrendim. İlki fortepiano çalýan, ondan sonra da daşyndan dip saada öğrendim. Ondan sonra o zatlarym edýän olyň has aýdym. Saz bilen meşgullanýan daşyndan aýdym aýdýar. Aýdym. İlki aýdym aýtmama sebäp bolan sazanna İzamra Şihrif şoň ýanyna baryp aýdym aýtmany näýlek aýdym aýtmany nerden näýlek aýtmalarny öwrendim. Ondan sonra 2013-nji ýylda toýa gidip başladym. Toýda kiçirekdim. Şondan toýa gidip ondan sonra halipalary görüp Kakajan Tenhan földüm, halipa tutun aýdymlaryny dinläp, kendimläp bilede aýdym barmasa. Ondan sen 2013-nji ýylda aýdyma düýüp götür başlan ýyly. Dogry. Ondan hem soragymyza başlap berelim. Soragymyza başlasak senin aýdyma gelmeň sebebi näme? Men özüm kiçilikden her kimge gowy ýa-da bagışlyk bolýar. Men kiçiligimden ýalňyşmadan şu 3-4 ýaşymda kam Halifa Nur Muhammed Meretov Gunça diýen zapis çykandy. Şonu kiçikam badarda beberýär, dinleýärdim. Badara var şonlar. Badara var, beretizem dinleýän. Tuğra. Mana sen ýene ilmik soragymyza da bir jogabyň bilen jogap berdin. Ilmik soragymyzdan çağırykdanam sen aýdym aýtmagy hoýsun badymy ýa bolýar da käbir aýdymçylarda, käbir synop işgärlerinde kiçiliginde başga bir hünäri arzuw edip, ýani synowat ýoluna berip, synowat ýoluna da ulul üstünlikler gazananlar bar. Ona diýmek sen hem çağırykdan Kiçiligimden aýdym. Halipan aýdymdan dinläp aýdyma geldin. Ine her adamyň ýa gaýtışma diýäli daşyndan bir öz höwes edýän adam bolýar. Ona hobby diýilýär. Aýdymdan başga, aýdymdan daşary bir meşgullygyň gelýän zat bar. Aýdymdan daşary diňe özüm saat çalasyn gelýär. Onam boşluklarny öwrenýän. Düşünüp, diňe synowat ýol. Diýjek bolýan synowat ýolundan daşary bir futbol idi, ýa voleybol idi, onu daşary kuşt bolup elýär. Meselem sport bilen futbol oýnaýar. Futbol oýnaýar. Barata manapada şimdi hücumçu milli. Tapadı. Onda çağırlıktan meselem 5 tanan beyler, 5 tanan bu topar, 5 tanan bu topar. Ay daş oynar. Daş oynar diýär da, şolar ýa-ni.
Tuğlama. Berkada onu näme? Sport yoluna da ulur üstünlükler algoýdy ýa. Köprek gollar geçirmeli. Endik soraňy ilkinji aydan aydymy? Hem de şol aydymy nirede aýtdym? İlkinci yadan aydım. Arslan Amars stüdyosunda 2013 ýylda Kakajan Feýman. İlk aydımlardan yanımdan aydım. Birinci aydım şol aydım ama Halife aydım bolady. Üstünlük. Halife bilen men tanıştıran aydım şol. Aydymyň süýlen o Halife bilen tanışdym. Halife bilen tanış oldum. Ondan şol aydım 2013 ýylda ýazdım. 2013 ýyl. Ol şol aydymy ýazmaňdan öň studiýada ýazmaňdan öň canly seslerini bolýar, eline mikrofon alyp toýdur bayramlar bolsun tapar diýip. İlkinji aydan aydym ýadyma düşýär. Näçe ýaşynda näme aydym? Birinci toýa giden toýa baran günüm Hıtrovka bardım. Şo taýda no Halifamyň ağa teken sözlerinden bolmasa diýen aydym aýdyp. Näçe ýaşlarynda, näçinji ýyllarda? Yaşa. Ama yanlışmadım 7. klas. 7-nji klasda. Bir kyn bolmasaň şol aydymlar bir bendini ýadyma düşýän bolsa we himmet berýär. Sağlık bolur bu durmuşun göz başı, dünýäň dardar sagat şanyň bolmasa, adam doýmady berseň müňdürli aşy, saçagyňda buğday nanyň bolmasa, saçagyňda buğday nanyň bolmasa. Köp sağ ol, canın sağ olsun. Indi sen soğutman, gepleşiginiň uştaýynda sen bir ajaýyp aýdymdyr suallaryň bilen dowam eder gepleşik. Başladı. Dağım bitinden biten şekerim aşkaba ayrılığa düşken ağır günleri arkadan aşkaba aşıklara şekeriydi dünya benim oldum aşkaba men yaşlarım kim benim geceler böyle şekerim aşkaba Asıra geçip bakıp olsun senin yolunu tüm dünya şekerlerinin büyük olsun senin adın aşıklara şekeriydi dünya benim oldum aşkıma min yaşlarım kim senin geçelim böyle şekerim aşkıma
Durmuşum geçtim tezayıp yaşa. Geçeni geçleri birden düşa. Minem kullanayım taşımdan maya. Geçeni geçleri birden düşa. Minem kullanayım taşımdan maya. Feyvelimden gülüvanşım maya. Alevlerimde yaşlarım maya. Feyvelimden gülüvanşım maya. Alevlerimde yaşlarım maya. Durdum radım nerede gönlümden ardı. Karamın evden var yaşandı. İlkinci baktığımda bir yandı. İllifin görmeni örtenim ayağım. İlkinci baktığımda bir yandı. İllifin görmeni örtenim ayağım. Feyvelimden gülüvanşım ayağım. Alevlerimde yaşlarım ayağım. Feyvelimden gülüvanşım ayağım. Alevlerimde yaşlarım ayağım. İllifin görmüşüm irmenim ayağım. İllifin görmeni örtemem ayağım. Giyecektim yanıma, atlarım canıma. Kimseye ne dedim, kalıp yaşanayım. Divana, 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 divana. Ayağımdan koluma, gönlüme dedim dilime. Karıştırıp bir boyuma, severim seni kurma. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Yarım desem utanma, cevap vere hatıma. Bir kabar kadına bakmadın yarına. Divana, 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 divana. Ayrılan korama, gönlüme dilime. Karıştırıp beni boyuma, severim seni kurma. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Ayağımdan koruma, gönlüme dedim dilime. Karıştırıp beni boyuma, severim seni kurma. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Hayran, boşuna. Hayran, görküme. Köp sağ ol, canın sağ olsun. O adam bundan beylek, belent yanlardan. Bizim toydur bayramlarımızda. Sağ olun. Ana, yine yani bokurda oğlak. Adam, bizden gepleşimizin ikinci tapkır deytelim yanlışmasak gerek. İkinci tapkırına düyüp götür, sana değişik sorular yok. Senin ılım bilim taydan neyli, aran bağ mı yok mu şunu barrak görür. Sorularımıza başlar mı? Troleybusu biliyorum. Trolleybus yadına düşüyordur. Seret ine aydalı, trolleybus gidip var ya. Şonna şemal sağ kaptalan gelenle trolleybusun tüssesi çepe gidiyor.
sağ taraftan şemal gelse tüsse çepe gidiyor. Trolleybus gidip baryan şemal çep kaptalan gelse onu sağa gidiyor. Şemal arka tarafından trolleybusun gelende izinden ki tüsse niyerdi. Şemal izinden gelse Aşağı gidelim. aşağı gidiyor. Anık cevabı mı? Arkadan yerden tutsa. O aşağı gidelim. Aşağı gitmedi. Aşağı kay yukarı gidiyor. Başka yeri yok. Berekella. Bilmedim. Trolleybus toklu işleye yukarısından kalkıp gideceğe toklu işleye onu tüsse olur. Devam ediyat mı? İkinci sorumla geçelim. Eğer de bir yumurta 3 minutun devamına kaynayan olursa onu 30 tane yumurta neçe minutta kaynar? 30 tane yumurta. Bir 3 minut daha aynı. Yo, 1-3 minutta kaynayan. 30 tane 90 minut daha aynı. Yo, biri. Ya sen hovluk var, hasapla. Bir yumurta 3 minutta kaynayan. 30 tane yumurta. Var ya 30 min san köp etmeyin. 10 tane yumurta neçe minutta kaynar? 3 minut olsa da o da 3 minut daha aynı da. Şey değil ben 90 minut deydim onu. Ben birden aynı boyutuna hepsini bir yerde. Beyle güven soğuk gider onu. İndik sorumda geçeceğiz. Eğer de bir tayağın iki ucu var olsa, onun 2,5 tayağın neçe ucu olur? 2 yarım dayan. 1 2 oluyor. 4 oluyor. 6 7 oluyor. Ha. Doğrudan mı? Ne? Aydalı bir tayağın iki ucu var, 2,5 tayağının Yedi 7 ucu. tane ucu var. Tu öyle mi? Berekella. Onu bilmedim mi? Bir tayağın iki ucu var olsa, ikinci tayağın iki ucu var. 4 Dört oluyor. var. O yartın neçe ucu var? İyi, de söyleyene gene. Yartı da uçağı var. Sere, aydalı, yine şu, şunun iki tane ucu var. Yine şunları yanak bir, ama iki tane ucu var. Yine şunun yartına uç olmaz mı? Tamam, da yartına yerden yine şu orada at oluyor ona bak. Neçe oluyor yani? At oluyor. Şey değil mi? Devam ediyet mi? Sorular kovuyor. Kırıkla var. Kadar kovuyor. Eğer de 3 gün bundan 5. gün balon varsa, 1 gün neçinci gün balon? Beter. Üçüncülerin 5. günü. Eğer 3 gün bundan 5. gün balon varsa, 1 gün neçinci gün balon? 5. gün. Üç daha orayaydı. Ne? Üçüncülerin 5. gün olmasa Onu şu neçinci gün balon? 3 günün 5. gün bilmek için şunu bil ya. ha, birinci gün var ya. Birinci gün üstünde bir gün Osman var ya. Üçüncü gün var ya. Berekella. Sağ ol. Yine ikinci tapırımızın cemleyici soruğu. Yöne bu sorunun cevabını 10 sekund karışıyor. Ansar soru 10 sekundun devamını bilmedi. Yine avtomobil gidip barıyor. Gidip barıyor. Onun birden sağa öğürlüyor. Sağa öğürlüğünde şol avtoloğun hayız tekere aylanan al. Vakit gitti. Sağ ol ya istek. Ay metekara mayın ya olsana maşindir da. Ondur yan sigara var. Vakit gitti. Ya sağ ol. Vaktin doğru. Ay emmeden abi maşindir da olsa. Dörtügram bırak. Aylan ya. Yöne sen sorun cevabını bilmedin. Şu avtoloğda bir tekrar aylanmayın. İşte lafta mı? Ihtiyaç teker diyorsun mu? Zapaska. Ay vay. Ya dur ya iyidir lan. Aylanın yok gerek. Ya ya tiro no. Sorunumuz bunu yaradı mı? Ya. Böyle. Ondan hemen gülüşmekten, değişmekten ayırmasın. İyileştirimden karıştırman. Yani bir aydınlama. Din farfalar. Bulu
başım böyle sen boynuma vurdu kazanan yeli. Sana yetin bolsa rakibim dili, açılır bakma delin ödül. Sana yetin bolsa rakibim dili, açılır bakma delin ödül. Seni beğendim delin ödül, hasretin içimde delin ödül. Nerelerdin geldim senin yanına, dinlesin aydım aydı yaşanına. Kabul eder beni varımın yanına, kaçan bize duman gelir abada. Kabul eder beni varımın yanına, kaçan bize duman gelir abada. Demir yolum boyun sıyırdım oturdum, şanını yansadım aşandım oturdum. Ayımın derdine sevim yitirdim, kaçan bize duran gelir abada. Ayımın derdine yitirdim, kaçan bize duran gelir abada. Adam abad dedim vurman kan mıydı, dinlesin batırman aydam mıydı. Bunu yadan yaran oğlanım öyle, kaçan bize duran gelir abada. Bunu yadan oğlanım öyle, kaçan bize duran gelir abada. Aydan bana ovadan mehriman ver, aydan barmay aramızda nadan ver. Cirim atlı yanlarına bu canım, şu meydanla takmarın kararını. Cirim atlı yanlarına bu canım, şu meydanla takmarın kararını. Ağidalladın vurmunu, ya dedim fazlama, seyim aşağı bakmarım.
Aylap deyip üyümden kaçmak var mı? Sevmediği sayılayıp geçmek var mı? Kebeğinin atandan geçmek var mı? Atan dedi ilmini karar endi. Kebeğinin atandan geçmek var mı? Kebeğinin ilmini karar endi. Ağidağlardan korkmadım, ya dedim farklarımı. Senin aşağı bakmadım, armana endi. Ağidağlardan korkmadım, ya dedim farklarımı. Senin aşağı bakmadım, armana endi. Avat canın sağ olsun. Tamam. Görüşün uğurluk olsun. Ovadın toylarının bereği olsun. Hani Arasında tutulmuş öyle. gayret et. Neme? Alcıratıp bari yok. Üçüncü tapra geçmekak bir kişi açık bir soru bereyim. Şu gepleşimizin her bir tanrı da beriyat şu soru. İki üstüne iki noş bir kaka versen ne olur? Ki üstüne iki hoş bir kaka versen fikir oluyor. Berekella Allah'tan sağ ol. Yanlıştın. Şunun için üçüncü tapırımda geçeceğiz. Altı oraya köpeltme birinci işleden. İyi ha. Uğrayacaktım da matematik ama o bilemem. Ne açılıp okudun? Mektepte ne açılıp okudun? Barıya da okudum ama. Ne açılıp okudun? Baka ne açılıp okudun? Onu ne mi? Sorunumuza başlayız. Azat, sen kumirin kim? Kumir bir şonu seyredip, şol adamı görüp, internetten olsun, ya şehre olsun, ya bir halipalan biri olsun geçelim, şon giyinşeyen, giyinesin gelip, şon özüne at barşayan, alt parasın gelip. Kumirin kim? Mendecek Ben- koyuyan adam. Aydım. Durmuş yol, tapa diyor. Ya ben etade mendecek kolyan adamım aydım aytmakta. Birinci özüme has yakin oryan adamım. Sunuğut oyunca birinci hem öz halifam kakacan. Nurcan ol bizim Nur Muhammed Merva yüreğimde de hemen o. Birinci aydım ne? Aydın o hüvüs dörödün adamı. Dörödün adam. Yani son vaktin geçmeye bilen kalkacağım senin hanımın fırlatını ödüm boğurup şon ediyen latlarına toyda neyle aydiya şu latlarını ödüm dinler Onda- aradan disklerini alıp öğrenip şey Özüne görüllü hataplayan adamı bizim meşhur aydın şeyler kalkacağım şey. şon fırlatını yani. Şimdi sorumuza geçelim. Şimdi sen 2013 yılda aydıma başladın. Doğru. 2013 yılda aydıma başlayan vaktindeki azat bilen şu an 2021 yıl. 2021 yıldaki azat cumhuriyetini tapaldı ne bilen? Hayvanlar ne? Tanınmak kıyın. Kıyın hem ne? O ben gördüm kan adam tanımam. Medyiden O tanıdım. benden tanıdım da sonra Yani seni ütkan atmam şunu mu? Hasiyet diyer ya sunğutda bir zatlar durmuşunda bir zatlar. döneme. Her yıl geçtikçe kamilleş. Bar yani kamilleşmene türlü baklarında ne adamın olsa yine olsa. Onu yıl geçtikçe Adam kamilleş. tecrüben artık kamilleşiyor oraya. Evet. Tapavut kamilleşme. Evet. Düşün. İndik sorumuza geçelim. Halipa deyip ne hemen düşünüyor? Sen halipan ne yani ayçın yarı kalkacaksın söylüyorlar. Kalkacan senin karşı men halifam. Yani men ilki men qaywan ol menen dinläp öwrendim. Bilem aydımlarını dinläp toylarda dinläp öwrendim. Yani aslında men öz düşünjem boýunça bilem o ilki bilen ýanyna sağdan gerek mi kaýdy? Aydım. Yok düşündüm. Sağdan nasıl aydımçam var ölmeye. Sağdan nasıl sınıyorum dörmeye aydımç için.
könülümüzün aýdşýaly aýdymçyň sağlana ganaty diýip. Ne diýjek bolýanym? Halipa. Yani ähli bir synodun uğurlaryna halipa gerek. Sen kämilleşmeň üçin. Şoň üçin halipa diýip sen düşünjäň näme? Halipa sizini düşünjäň näme? Şu aýdýan aýdymlaň ýa-da aýtjak aýdymlaňy meselem ýanynda bolsa ýa-da aýdyp şonu özüň ýerine ýetirip şoňa baryp diňleseň o da saňa gowul ýanmada gowy tarapyny bolmasa da onuň bärine Onu sana dogry ýol görkezýän. Dogry ýol adama men halipa diýip düşünýän, dogry ýol görkezýän. Dogry düşünýän. Ine Gahraman Arkadamyň Jowher paýgatyndan çykan Ýyly döwletçiler bolsa kitabyna şeýle belläp geçýär. Gahraman Arkadamy biz medeniýetinde sunodumuzy ösdürmäne goşan adamlara buýsanmany haklydyr diýär. Şoň belläp geçýär Gahraman Arkadamyň bizim hemmämizin halipamyz Gahraman Arkadamyň gönlüňini. Ine halipa şähertlik ýoly bar. Halipa şähertlik ýolyna Gahraman Arkadamyň giň gerim berýär. Şäher halipa olmasa döremeýär. Ondan sunodun ösmek üçin, sunodun kämilleşmek üçin hem eýdem halipa gerek. Sebebi ine men öz halipam Türkmenistan halk artisti aşyrda belläp geçýär-de. Käbir toýlarda zatda gabat gelýän diýerde, käbir sunoda adamsyna onuň käbirini bildirýär diýär. Halipa ören eýýän taplanan tämiz bolýar. Agaç alyp ýonyp şondan ine bir odun zatlar emele getirýärler. Halipa görmese diye şoň dogry ýollarynda şeýlere gitsen has dogrydygyny bilmeli. Şoň üçin diýjek bolýanym halipa diýip adama şäherde bir dogry sunodun dogry ýollaryny, kämil ýollaryny görkezýän adama halipa diýilýär. Ene bir zat belläp geçedim ya şu halipa ne meni Kakajan Seyhan soň aýdymlaryny aýtdyrmagyna sebäp bolan adam ne halipam şu Nur Muhammed Meretsin sağlanması yani ahli halkımdan özümden kompozitörlerden Arslan Gurbanov bardy ana şoň ýanyna bir toýda gabat geldim şo kiçirak badım şonu soň gel öýe gel oturar bir öwrenler diýdim ana öýne bardym Gollaw beren adam. Awa şonu baramda o atlar men Nurjan aýdyndan aýdym halipa aýdyndan aýdýakam soňra bir kerek bile aýdym aýtdyk öýlerine rep bile aýdym repetisiýa etdik o. Şonu öýde durup sen Kakajan aýdymdan öýgüren şoň tetin şoňa tetin şoňa çalynda şey diýär. Şoň aýdymdan öýgüren sen gowur sana diýip ine halipalyk maslahatyny bana beripdir diýmek dogry ýol görkezýän. Ana şondan soň düşürgünü şuma sen Kakajan Seyhanowyň ýoluny aýdmaýdy. Awa. Düşünüklü. Indi soramyza geçýär. Aýdyma ýaly başlan wagtyň. Indi sunodun ähli kärlerinde de bolýar. Başlan wagtyň entek adam kämiller, dogry ýoluny bilen. Aýdyma başlan wagtyň gülen bolýarmy? Ay gülenem bolýar. Kemsidenem bolýar. Kowanem bolýar ýa. Toýdan gowy gördüm. Ay gene kiçikane çağda. Ya şu var. Ay yok bu ada yok. Ene kiçikan hakikan bir aýdym aýdaýyn, kaýdym aýdaýyn, başyň ýanna. Howatçym. Ya howatçym. Aýtyn nämişdi ay bir ýol düşden aýdatyp goýýar. Gaýdym muny. Sonra da ellen vermäňsiň ölmeýi ýene de sünükler argy edýär. Sen afters kaydymyň barmy? Özüm üçin döredilen şahirlerden, kompozitörlerden bile sen üçin döredilen afters kaydymyň barmy? Öz ýerine ýetiren aýdym ýylyň hiç kim. Ýok, hiç ýerine ýetiren. Bar. Näçe aýdym? Aýdyr. Ine şol aýdymlar näde faýda? Mesela aýdalyn ilki şahir bilen oturýansyň, ýa faganda kompozitörler bilen oturýansyň. Onu bir şahirin ýazan sözlerini, aýdym üçin ýazan sözlerini bir üýtgedesin gelýän ýerler bolsa, zat bolsa, näme garaýan şollar, näme diýen şol. İlki ýanynda öz saýlaryndan bolsa, şoň bilen maslahatlaşýar ilki näme? İlki saýlaryndan başlaýar. İlki saýlardan
ilk hen dörümüzü bir zatdan almalar, hen dörümüzü ilki hen sağ dörediyor, ondan sonra koşmadı. Keni aşağı sağdan tayin edip hemli yapsan, onu koşuyor. Şu sağdan tayından sağdan bir eğilerek bolaysa diyen yerim burada ne emedi? Şu onu koştuk neylek bor. Sonra yani yanımda oğlunumuz var bir iş yapsa yani. Bunu koştuk onu koşuyor. Ha sağdan önüne cemleşip her kim böyle dükkan Stüdya varıp ayrı. oturuyor şu taydan aynen bir adamdan köpçülük orada oldu. Tutak vardım. Koşağa aytamdı. Bakmam burada işe. Buyurun berekella. Azat inlik sorumuz. Tanimal aydımçılardan kimler bilen işleşiyor? Belki has yakinen atlaşıyor. Aynen. Evet, bana Türkmenistan atkadan artisti Hemra Recep. Az over yani. Ay, kendi de konuda medya. Sanata oldum. Dinleyen halifelerine Hacı Yalmamet dinleyen aydınlar. Bile de Sen aydın duetlen mi var? 2017 yılı halifeyle aydınmam ayttık. Sen duetlen var adı da şu tayda bellek geçer. Sen ne yaştan duetin var? Ne yaşıncı yıllarda kim bilen aydınlar, ne aydınlar? Birinci şekilde aydım 2015 yılı Eldar Ahmetov bilen ayttım. Şol aydımam üstünlük getirdi. Ne aydınlar? Aynen yani aydım ayttık. Bir bendin dinlep beraber. Sana ilgin seyrediyer gıyıt tede doğan aymadın. Nurlu günnen yere kaçan bölecek serip aymadın. Kara gözlüm kenser etti yarım anmadın. Malayım ayna, malayım ayna. Şöyle aytmaydık, şöyle aytmam. İsim getir baştan aydınlar bir yer var. İkinci duetin kim bilen ayttın? İkinci de yazmam Halikamış Kalkacan Seyrukhan filan ayttım. Ne aydın diyor? Neyme? Dostlar dinlen bugün size ardı hanım aydayın. Yürekteki kaygılarım beyan edip faydayın. Söyün gülüm karaştamla gelmeyen edeyin. Kime verdin vefalılık dillentine söyle. Kime verdin vefalılık dillene söyle. Söyle dillentine söyle. Seninle şatlık köp mü ya da kaygı. Şolaydı ayttık. Ya sağ olsun. Cemil ne yaştan duetin var? Halifam Kalkacan Seyrukhan filana 3 aydım ayttık. Onun 2017 yılda Halifamız Hacı Yalmamet filan bile bir aydım işledik. Sonra olaydımım has koyup üstünlük getiren aydım. Ona 2018 yılda da Ne aydın? Hacı Ahmet. yanan yürekti. Onlara Yalvarıp diyen dinley sana, bağışlay beni demey bana. Düzüne çalışıp başka yara. Yüreğim kursaktan alsalar, ekedip börtüme salsalar. Şuna da sen deyip uğrar söyün yürek. Ağlayar yanan yürek. sağ ol. Can sağ olasın. Senin Hemra Recep filan bir aydın duetin bunu. Yo, 2018 yılı. Ondan sonra Allah etti. Ondan sonra vatanı önüne koyup koyuyor. Sana man değil. Değil. Ondan şu Hemra bilen aydınlarım bir ben. Xahiş etsem. Cana cana gel bu yana, bağıt payla asmana. Nezgin nezler bara, ölürüm yar ölürüm, bolulu gel bile para. Başını yana bara, ölürüm
Yar ölerim bolaly bele para. Şonu aytmaýdy. Şuraydyň sözleriniň awtory kim? Aydymyň awtory Zadana. Dawlat Muhammed Siyadi Sedem Emran Recep. Emre Sedem. Gördüm ki. Böyle. Sen täzelikde bir şekilde aýdymaňa çykdy. Ya. Duet. O. Täzelikde çykdy. O şu an halk arasında tamam kabul edilip söýüp dinlenip gören aýdymaň biri. Şu duetin çıkarmaň maksady, pikir nädip geldi? Sen estrada ýolunun aýdym aýdymçylar bilen aýtdyň. Indi bu duetini bir täze geçtik 2020'ye geldik. Halka rap bilen bağlap aýdymçylar. Aslında men özüm gowaryan rap dinlemeni özüm gowaryan. Ondan şu aydymyň sebäbine her hiregine ece kaka ondan söýgü ýanan aydym kenna. O tema kan aydym. Imini şu temadan men aydym özüm dinläp görmedim. Her kimde her kimde çygyba dogunma. Durmuş şykart ne bagtyny isleýär. Uýalarymyzy ýatlar. Şonu ýatlar. Şu tema boýunça aýtdym. Şonun sadynyň sözleriniň awtory kim? Sözleriniň awtory Sadyn Ani Arslan Amanov studiýasynda ýazyk sözlerim. Aslında tapan rapa, onu özüme de gidäjek edip öwüşgün merdipde. Özüni tapıp, temasyny tapıp, rapa tapdy, ondan soň özüme gidäjek edip sözlerini seyredip şeyden halk köpçüliğine ýetip. Düşündüm. Ene bir sorum bardy. Haýsy aýdymçylar dinleýär? Meni iýin kızyklandyrýan hatda şu aýdymçylar kimiň aýdymyny dinleýär? Bir esas süýüp dinleýän aýdym. Esas süýüp dinleýärme, näçe dinleseňem az. Nur Muhammed menes, näçe dinleýärem az. Häzirem ýüregime ýakyn dinleýän Hacı Ahmed, Emran Recep, dinleýän aýdymçylar. Janyň sag bolsun. Gepleşigimiziň uştaýyna bir illeşdirme aýdym aýdyp berseň, bilen bir heder edip dinletek. Başda İrteher oturdum Dünya yalvatı Bir cüvüt gıyr gelir Kakınlı kapı İrteher oturdum Dünya yalvatı Bir cüvüt gıyr gelir Kakınlı kapı Berdiler elime şakını katı Durmuş yatıma bakını katı Katı ödüm düşür Katın aşır Dünyam yıkınlı Ayna yayılır Demirler boruyor Kadirem çoğlar Yanar yağıyor Soru verirdim Dillerimden yar Yalan dünya pek sevdim Duvalar anıyor çıkarman kanarıp sana Kök verdim yapman batmayım bana Diyeceğim çıkarman kanarıp sana
Kaçan yedirgenne mardulidana Nurdumun yedilerim ömrülüydene Kateveden düşer Katın aşır Dünya yıkanlı Ayda ayda demine buraya Sana direk çoğrağıya ya da var ya Sonra verdim dillerin dünya Yalan dünya pek sevden duvarlar anıya Bilerim çarkını olmayar aylar Ödüp bağlı yerken olmayar sayılar Bilerim çarkını olmayar aylar Ödüp bağlı yerken olmayar sayılar Nice yıllar gezme damatım söyle Kendini sevim Katevden düşer Katın aşır Dünya yıkanlı Ayda demine buraya Sana direk çoğrağıya ya da var ya Sonra verdim dillerin dünya Yalan dünya pek sevden duvarlar anıya Ayda demine buraya Sana direk çoğrağıya ya da var ya Sonra verdim dillerin dünya Yalan dünya pek sevden duvarlar anıya Salam aleykum seni aşığım beni Yanıtan bildim öyle Yerim bağlanım cennetime Sen oranda vereyim can Denizlisin gülcemal can Rana değilsin kalmadarman Şadlanayım benim bir zaman Gülcemal Seyentine Gülcemal Seyentine Mecnun ettin Gülcemal Bakilsin bile de uğran Mektup olaydın mekraban Hayran sana yaşana Kabul edebilirim sana Uğraşan tanın sana Bir niyet sana Sana dil kuşun sana Demezsen Şuna kursun soğuk ya Gülcemal Seyentine Gülcemal Seyentine Mecnun ettin Gülcemal
Köp sağ ol, canın sağ olsun. Dinledik, lezzet aldık. Inni gepleşimizden ahırlap var ya. Şu gepleşimizden ahırına bir iyileşlerimizi aytıp beraysan, senden iyileşlerimiz näyle täzelige garaşmaly? İlk ölene durdu gepleşingde çağırın şuna köp minnettarlığımı bildirýär. Geliyor mu şu Ondan sonra da gepleşingde köp dinleýiçileme de köp minnettarlığımı bildirýär. Etip boza ýakyn günlerde estrada Zenan aydımçılarımız bilen bir täze duýet işlemekçi. Ha, yine bir Zenan aydımçı bilen duetine garaşmaly. Täzelikde. Şonun MP3 görünüşünde mi ya da şekilli görünüşünde? Aydım taýin. Etip boza bakın. Ya uğruna. Ya uğruna da der aydımız tayin. Ha, aydım taýin bir de şekilli geçirmeli. Şekilde geçer. Yakın wagtda garaşmaly. Ine mähruman illeşler, edit tomaşaçylar, Allah Cumay size yakında Zenan aydımçı bilen birlikte bir duet garaşýar diýip täzelik. Ona näme? Işinde üstüni bardy goý diýip aydymlaga garaşýar. Duetten başga bir öňüň birde çykarjak geldi. Ya duyada men gana aydamak bu Ya şu fanatik bolýar. Indi 5 şolly 6-njy duet. Indi sen öňüň bir ýeki öňüň afterski edip Afterski bolanmy? şonu dogry berlek geçdim durdy. Suat täzelikde Halife gitara çalyan halifamız var. Halife adam. Devlet Hocalıyev. Şonu berlek geçeyin. Kän aydymlaryň aftery şondan çykan kän aydymlarmy. Yani halife Nurjan aydymlarym kän aydymlaryny ýazyp beren. Şol bir täze aydym berdi. Gelnäçi günü ona netip boldy. Bir 5-10 günler şekilli görüşünde çıkarız. On temasam nemede adam mena öyle koymam. Ne günlük gelnäçe var ya oğlun torun ya gelmek için. Şu Onu adamın bir iň bir durmuşda bagtly ullarynyň biri toy pursatyna gelin edýän wakatyndan böyle geçi aydym bolar. Şol bagtly günlerine baglanşyk edip gelnäçe pursatyna çıkarasın netip bolar. Aydymlaryň nereden at bolýar? Aydymlamadı. Şeýketek nahot koma derhatlar janda bolsun. Aydymlaryň internet portalyny ine biziň prodüserler, gepleşiň prodüseri ekitek.com internet portalyndan diňe bir mährumanlar, Azat Şumaýewiň aydymlaryna eýsem, şekilli aydymlar, ähli sunat ustatlarymyzyň, aydymçylarymyzyň, alyp barjylarymyzyň goşgudur öz ýüregini beslen sözlerini, arzularını ekitek.com internet portalyndan MP3 görünüşünde hem de şekillet geçirilen görüşünde alıp bilersiniz. Canın sağ olsun. Sana berýärem şu sorak köp. Kaçan toýdy? Sen toýdun? Ha ben kim? Ay o berýärler. Indi kaçan toýdun? Ay men fikirlemedim. Entek pikir neden? Onda gözüňe tutýanyňam ýok. Ay yok. Onu näme mährumanlar Azat Jumayev entek toýýar, entek sungatda bir üstünlükle uğruna düşündüňizmi? Canın sağ olsun, gelin şu köp sağ olsun aýdýan. Sungat äleminde ulul üstünlükler ýaranyň bolsun. Tamam. Edidileşler mähruman tomaşaçylar. Bize ajaýyp zamanada ýaşadýan. Bize şular ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşlar. Köp sağ olsun aýdýan. Gahrman arkadaşymyň jany sağ bolsun, görjegi gowluk bolsun, tutýan tutumly işleri elmedämi rowaj artsyn. Alat gepleşigimiziň ahyrynda bir illeşlerimizde ýürek arzulyny aýdyp berýär. Ilkilere durdu gepleşigine çağıran için köp minnetdarlığım bildirýär. Mähruman dinleýijilerimize de gollap şular ýalap dinleýijilerine her kimem dinleýijilerine täze aydymlar bilen Dinleyici üçün rahmet çekilýär. Rahmet çekilýär. Canım sağ olsun emmäňizden. Biz şeýit gollaýan üçin biz diýen Allah Hudaýjan diýlesin. Etip bu da ýene ýakyn günlerde diňe täzirlikle işler. Ve de şular ýaly mümkinçilikler dördük beren mähruman gahrman arkadaşymyň jany sağ başydyk tutýan tutumly işlerimi de ama rowajat. Canım sağ olsun, aýdan gelsin. Üstünlükler hemran bolsun. Biziň ýurdumyzda toýdur bayramlaryň belen kine konser ballarının içinde diňe owagym berent ýanapdyr. Sağ ol. Köp sağ ol, canım sağ ol. Mähruman illeşler gepleşigimiziň indik sanlaryna görüşýänçe hoş sağ ol.